var yani? Aytman etmen. Goýu, men onunluk deňede dinç almana barýan. İzimden jaňat niýer wa degsen gelemde. Be, kemem däle menem dinjalaryna ona barsalym. Goýu, men gidip barýan öýde oturýardyňam, düşündiňmi? Ol balonyň ama ýük edip ekitmelem däle, ol götürmeýär ha. Özüm bilerin. Lan bolýan barany. Neme, ýoluň ak bolsun. Ýa toşny gidäýdi. Şu ýerde şoňa bir jaňat göreýin. Öýde gitip bolýan. Ýaşaş ýitgäýdi. Bunun da. Vallahi beşte. Olanlar barmyn. Alo? Goýu, nirede? Vallahi. Yok, aňaryň daglynyň sesi gelýär. Şu ota sen öýde del. Ýok, o öýde. Öýde, öýde. Ani bolany önändir. Näde unandyraýyn? Öýde bolsan polis osy işlet. Be, munay. Ay, vallahi. Şunu işlediğindir de bolyan. Benim yaşadık olsana tatlı. Bollu mu inandın mı? Bollanandım bol. Dedim ha o dedi bolya. Benim kıyınay neyle bakıyorsun? Ne yaptı abi? Üydäkin deňli urup hedile däýdim ay mene. Ay, ana ýaçany mestal oturumda. Oho, açandan her oturuş diýlen zat ýat bolla. Benim urutdu edýän şunday. Şonany bırak başladık. Gitti onu. Dostlar bilen aydımsa üydäkiniň ýok güni. Dünýä bolýa alaya üydäkiniň ýok güni. Üýt kışyk doýar günüm üydäkiniň ýok güni. Eline diýet bu günüm üydäkiniň ýok güni. Oğlanlar yekecemin. Veitmedi abi, güllüyor atıyorduk da. Alo? Nerdesin? Ölmedin ay. Öýde hoşwat kapy açykdym. Yekecemin. Bu näme bagy? Çalsana. Yekecemin dur. Yok, şu taňarynda gyýdan sesi var. Yok o öýde ho kapy açykdym şu an. Anana mokmen, bolnandyr. Näde unandyraýyn seni? Bolyana polis osy işlet. Şeyle onu iyi de vardı. Bollu mu? Bolya, ananım. Ay Diana öýde näme onu? Bolya, bol. Sen mı? Niye dengelige? Şu vara, ço tärim oýnaýan ýaly, ogluma bir jaňa deň. Dura, zangile burmun. İsteyem bizim saat uçuyorum. Gidelim ustaydan. Alo. Oğulcığım. Hoyca, kovmayaktıyla yakşım canın sağmı? Onun denizin su yılacak mı? Din salyan mı? Ne diyen? Kovmu gün çıkamadı ne eyli? Ağa, demini varal ölüyen. Deniz bilen işin olmasın, kakam nerede? Ece, o kakam sen gidelim var il prisonsu. Bareriye katna ya.